بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رضينا بالله تبارك وتعالى ربا وبالإسلام الحنيف دينا وبسيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم رسولا ونبيا وبالقرآن الكريم حكما وإماما وبالكعبة الشريفة قبلة وبالمؤمنين إخوانا. Mehraban Hudaý Tebaraka ve Teala hemmemizin ediyen taat ve ibadetlerimizi ahiretimiz abat bolsun nep çekken zahmetleriniz, ediyen hayır dualarınız, tahammül ettiyen kynçylyklaryňyz ve başga da näme hayrat ve ihsanat edilýän bolsa Allah Taala lütfu keremi bilen kabul edip belki hemmemizin iki dünýäsi abat bolsun inşallah. Hazreti Mahdumul İhsan aýtýar: "Omrun geçip baran ýazdyr bir saat, ne bolar bir ýazda eýlesen taat." Hudaý Taala insany omruny 4 bölek edipdir. Deslap çağalyk döwran, çağalyk bolandan soňra jawarlyga ýetýär. Jawarlyk geçenden soňra miýansal bolýar. Ahirinde da qarrymak 4 bölekde Hudaý Taala insany omruny beripdir. Hemçinaniki 24 saat 4 bölek. Ertiden te öyle bir forum ýagdaý adam te öyle namaza çelli gün orta bolýança hawa birzire öýleden soňra hutbat hawa ütgiýe te gün ýaşaýança ondan soňra gün ýaşandan te giýjäň ýary deň ýarsy bolýança birzire faza ütgiýändir. Ondan sonra da ahir eşap 4 bölek edipdir Hudaý Taala giýje günüňizi de. Akıllı adamlar Hudaý Taalaň söýen bendeleri aýdýar: bir adam omruny 4 fesil ýaşlyk, çağalyk, miýansallyk, ahirinde da garrylyk, şonu her fesle wara hesap kitap etse utturdy diýipdir. Çağanma, ay işte jawan bolanny, jawanlyga ýetenne dogrular diýsen, kamil bir feslin haýyryndan geçsen, utturdy diýipdir. Ya jawan wagtynda, ay jawan bamal, işte miýansaly barar, toý eder, bir miktar sermaýe ýygnar, zindegimiz çağa öner, zindegimiz bir galtaga düşer, ondan soňra jawanlykdan geçip miýansaly nagşa dökse, bir feslin haýyryndan geçýär, ýene utturdy diýipdir. Miýansaly da ay indi çağalamda özüm ýalak bir gönendireýin bir rızgı ruzi bir çörege ýetsen el agzyna ýetsin diýip oňa meşgul bolup miýansalyň haýyryndan geçdi. Ahir sal dünýeden geçek ýagdaýlaryna garryandan soňra hemme zatdan el üzülüpdir. O ýagdaýa geçdi utturdy diýipdir. Hesap kitap etsin. İnsan musulman, biz kafir bilen fark edýäris musulmanlar. Biz omrumuz bilen Ala inna sil'atallahi galiye Peygamberimiz aýdypdyr: "Ey musulmanlar, ey jawallar, ey musulmanlar, agah bolun" diýipdir Peygamberimiz. "Inna sil'atallahi galiye." Hudaý Taalaň sen amelin mugabelinde kıymet berjegi, kıymetike Hudaý Taala sen mugabelinde, amelin mugabelinde, ihlasın mugabelinde berjek zat hey göre bahadır diýipdir. Ala inna sil'atallahi el-cenne. Hudaý Taala sen namazyň mukabelinde, iffetiň mukabelinde, ihtiramyň mukabelinde, dogry gezmekliň mukabelinde saňa kıymet berip aljagy jennetiň zendigi isipdir ey musulmanlar. İnşallah hemmeňize nesip etsin. Pes insany musulman hemçinaniki şumat müňtümeniň erdeşi ýok. Bir daýga men omrumyň da erdeşi ýok. Ay bir daýga meselen Kur'an okuyup bilmändir. Bir daýga men ders okuyup bilmändir. Bir daýga men mescide gelip bilmändir. 2 daýga, 3 daýga gidipdi.
Müntümenin de etjek işi ýok ey musulmanlar. Ýöne şey dip gidip otursa ertäkün olahan bir sermaye bir forsat elden gidiýär. Dünýäň danaşmentleriniň zindigi namasyny okuýarlar. Şolarda dünýewi hedefe ýetjek bolan forsatlaryň gadryny bilipdirler musulmanlar. Biz azajyk ýaşajak, 50-60 ýaşajak. 50-60'ın da 4 fasıl, evvelki fasıl bilen ahirki fasıl hiç ortak 2 fasılda biz iş bitirmeli. Hem zindigiyi dünyevimiz doğrulamalı, öýlenip, jaýly bolup, oglan uşakly bolup, hem şoň gapdalyny ahiretin de zindigisini ferahem etmeli musulmanlar. Agyrdyr işimiz. Omrumuz azdır. Hem dünýäni doğru aňaryp bolanak, doğru jaý salyp bolanak. Emma şu dünýäň gapdalyny ahiretin ýene şo bilen bejerjek. Bir tor dünýäni bejerke ahiretin de şo bilen bejerilsin. Ewre işimiz gynlar. Bir azajyk wagtda Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın mübarek bir güýçli musulmanyken ewaklayan hadisler var. Şonu diýen musulmanlar. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam aýdypdyr: "Men akala tayyiban." Her kim pek arasa iyse diýipdir. Jawarlar, miýan sallar, ýaşullar ki buramur maňa amel edipdirler. Jawarlar, miýan sallar, olahan oljadyr. Peygamberimiz aýdypdyr, her kim pek iyse diýipdir. Pekden hedef men şu lokmany iýjek bolýan, şunu Hudaýyň haqqy raayet bolmaly. Hudaýyň haqqy raayet bolmalydygy. Mesal üçin bir nefer damağa çalınmadyk mal iýmekligi dogry däl. Çon benden haqqy ýok, Hudaýyň haqqy var şonu. Bismillah dip iýmeli, sag eli bilen iýmeli. Şondan soň men şunu iýjek bolamda evvel Hudaýyň haqqy bitmeli. Amen şi. Näme de bolsa Hudaýyň halal eden zadymy şi iýjek zadym. Öňçe şonu berresi ýetmel. Ondan soňra benden haqqy barmşynda. Bir musulmanyň haqqy dädir. Bir musulmanyň malladyr dip şonu raayet etse arasa iýdik şol adam. Yeňiljek zatdyr siziň edip beren işiňiz. Haram ýeýän bolsaňyz putas nezip etmer. Men akala tayyiban, her kim pägi ise ve amila fi sunnetin, Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın iýzine düşdi dipdir. 2. Ve aminen nas bawaiqahu. Adamlar da şoň şerrinden amanna bolsa dahalal cennete girdi şol adam dipdir. Oham sahabalaryň bir sorapdyr: "Ya Resulallah, şu adam bizim zamanımızda sahabalaryň evveli İslamda beter kän nipdir?" Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'dan sual edipdirler. Peygamberimiz aýdypdyr: "Aýanda da bir näçe garrlar geçsek, din zaif boljak, şonda şol adamlar bolup durjak. Adamlaryň dargan wagtynda da şolar pägijek. Ondan sonra Peygamberiň ýoluny iýdini iýdarlajaklar. Üçüncüsü adama zarar berjekler, şol adam cenneti dipdir. İnşallah hemmeňiz şolara şamil bolarsyňyz." Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın mübarek ýaşaýşyndan 6-njy ýyla çelli. Peygamber 40 ýaşda peygamber boldy. 6 ýylyň mübarek gurrunlar geçti geçen ýyllarda. 6-njy ýylda geçen ýyl ahyryň jelesede aýdypdyk. Musulmanlaryň teýdady 40 boldy. Kim bilen? Hazreti Faruk Azam radıyallahu taala anh, Hazreti Ömer radıyallahu taala anh musulman bolmaklygy bilen musulmanlaryň sany 39-dan 40'a bardy. 6-njy ýyl Peygamberimiz de 46 ýaşynda. Indi bu gecede inşallah şoň edamasy 47-nji ýylda, 7-nji Peygamberlik ýyl nübüwwetden 7 ýyl geçenden sonra bir muhtas bir olakan waka bolmandyr. 8-nji ýylda bir gaty 2-3 olakan waka bolupdyr. Şoň biri Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın mübarek sahabalarynyň teýdady kän bolup barşyny görüp kafirler jelese gurupdyrlar. Qurayşyň olakallary şonu Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın ýanyna emusu bolan Ebu Talib gelipdir. "Ey dogan oglanım Muhammed Aleyhissalatu vesselam, kafirler heýwere sen iýdiňde gedýär. Şi işiňden bir miktar el çekseň diýen ýaly edip Peygambere maslahat edip ýol öwredipdir." Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam da dine mäkämdir onu aýdyp, "Onda dogan oglanım sen diniňe gaýym bolup we men sen janyňdan hefazat ederim" diýip imana getirmändir. Oham şi ýagdaýda Qurayşyň olakan başdaklary sanady da Qurayş özler bir jelese wurdular diye Darun Nuduwa diýen ýerde
bir qarardatnama yazıpdyrlar. Şo qarardatda bir 3-4 zady tehrim etjekler. Qurayş, Benu Haşim, Benu Abdülmuttalib Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ı kafirlara täbil berip öňküzendegiler bolar ýalak. Olardan nämetjek Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın şehitligine sebep boljak. El-ayazu billah, Hudaý saklasyn. Şonu qarardatnamada Benu Haşim, Benu Muttalib, bir de Benu Abdümenaf şu 3 ulukon taýfa Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın öz mübarek şecereti, bir de 2 peserem ular ağalarynyň şu taýfany bir 4 zatdan mahrum etjek diýipdirler. Evvelkisi la nabi'u li bani Haşim ve Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabihi ve la neşteri minhum. Şu Benu Haşim, Benu Muttalib, Benu Abdümenafa bir zat satmana da ejazanyz yok. Mekkan adamlaryna şu kanuny düzüpdirler. Bir zat da satyn almany ejazanyz yok. İwiçki bolsun, beýleki zat bolsun. Ikilenjesi şo bilen rawabety ijtimaiňiz da bolmasyn. Irtibatyňyz, kepleşmäňiz de ejazanyz yok. Biri de şolardan qyz almaňyza da ejazanyz yok. Qyz bermäne de izdiwaç etmäňe, guda garnaşlyga da ejazanyz yok. Biri de her kimike Muhammede dik durup Aleyhissalatu vesselam ewünde durup manyk bolsa şoň dininiň mugabelinde şondan himayet etmek bize wazife diýip şu qarardatnamany ýazdy diýe Hudaý saklasyn. Oham Käbe-i Şerifeň sakfyndan sallak goýdular diýe. Şu tehrim ýörimeli. Beýo şara bolmaly, muamele etmeli, hissa ticaret bolmaly, rawabety ijtimai bolmaly, rawabety muaşereti, guda garnaşlyk bolmaly. Bir mugada şula boljak bolsa bir şerti we Muhammedi bize täbil bermeli, täki biz onu öldürjek diýipdirler Hudaý saklasyn. Şonu Mansur ibn Akramatul Abdi diýen adam şu qarardatnamany ýazdy diýe. Hudaý saklasyn. Senadi de Qurayş kafirliň tarapyndan şu qarardatnamany bilen fasyle ýazyp mohrun uran wagtynda ikelşel boldy diýe, goýdy diýe. Şeýlelik bilen Abu Talib ulukon başdaklary Benu Haşim, Benu Muttalib, bir de Benu Abdümenaf üýüşüp ýaşullar bilen näme diýliň diýipdirler. Onu biz öýlemizden gideýli bir ýere üýşeýli, hemmemiz dilimiz birikdireyli. Şonu her kim öýüni terk edip, ýaşap beren haýyatyny terk edip Safa Merwe, Käbe-i Şerife taraftan Safa Merwe gidende Safa Merweň ýeňsesi bolýar aňyr taraf. Handame diýen dag bilen Abu Qubaysyň arasynda bir tekizrak ýer bolmaly. Şotak Şi'bu Abi Talib diýerler, Şi'b diýerler. Taryhda Şi'b diýip agzalypdyr, ýok. Aslisi Şi'b. İki dağın arasyndaky tekiz ýere Şi'b diýerler. Safaň ýeňsesi bolýar, Safa Merweň. Abu Qubays dağı bilen Handameň arasynda bir tekiz ýer bardy diýip Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamyň aňyrlar Qosay diýen adamyňky ondan çağalaryna miras ýetip, ondan sonra Abdülmuttalib'e ýetip, Abdülmuttalibiň de çağalaryna ýetip, hatta Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam mübarek özüne de ýetip bir miktar şotadan, hatta haja giderler bilýänler Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamyň dünýä gelen öý diýip bir iki tabaga öý bardyr, bu mat kitapxana edipdirler. Şo da Şi'b Abi Talib. Şo aňyrdan Qosay diýen adamdan Abu Qubays bilen Handameň arasyndan nesilder nesil miras ýetip, Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamyň dädesine de bir miktar ýer ýetip, şo taada da Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamyň mübarek dünýä gelen ýeri. Şo taada muhasara bolup tehrimler başlapdyr ey musulmanlar. Hatta şu mahal bir mugada barjak bolsaňyz, şoň köplenç Şi'b Abi Talib, Abu Talib'in tekiz ýer iki deraň arasy ýaňalyk şoň köpsini Beytullah Şerifiň öz jaýyndan sahatinden edipdirler, täki jaý giňmeler ýalyk bir azazyk mykdar galypdyr. Şumal Mekke'ye giden adamlar Suqul Leyl diýen ýerde, El-Leyl diýen bazara barsalar, şu bazar dogry Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam we beýleki ağaları, innileri doğan anlaşlar bilen tehrim bolan ýer şo taýy musulmanlar. 3 ýyl şeýle eziýet çekýärler. Muharram aýyň 1-ine. Ondan sonra Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamy ola tehrimiň hal bolmakly, açylmaklygynyň ulukon ýoly Peygamber täbil berseler tehrim açyljak. Ondan naşgary da şo Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamyň kanyna teşne bolup bername döküp ötýärler. Hem Abu Talib diýe bir kişijik
bir otoň içinde Peygamberimizi kamil 24 saat muhafazat etip durýarlar, negahbany berip. Ondan sonra bir kanunna bamış, hacın wagtynda uruş bolmalylar. Hac edilýän wagt, o mogada edilýän wagtda. Şonu evvelin ýyly-ki ewde hacın aýlary gelip, döwrekdaşdan tajarla gelende, Şeyh Abi Talib'de ýaşap beren musulmanlar tehrimde gidip daşaryk şu tajarla bilen muamele edelini kafirlaryň başdaklary ýene görüp, ýene de eziyet beripdirler, elam edipdirler. Her kim haja gelen bolsa döwrekden Şeyh Abi Talib'de ýaşap beren musulmanlar bilen muamele etse, biz şoň mallarynyň hemmesini musadara edip zor edip alýasipdirler. Ola da zat bermendiler. İmana çörek ýok ey musulmanlar. Hatta Ebu Talib'in ulukhan bernamalarynyň biri zol Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'yň ýatjak jaýyn ütgöderdi diye. Bir wagt ola tokda ýatyrardy diye, bir wagt ola tokda ýatyrardy diye, bir wagt ola tokda ýatyrardy. Peygamberimiz ýatanyna daşyna öz oglanlar, Ebu Talib'in beter çağaty kentdi diye öz oglanlaryny daşyna goýardy diye. Bir muwa kafirler gelse, onça men oglanlarym gelsin Muhammed gitmesin diýip Aleyhissalatu vesselam. Şu ýagdaýda gaty açlyk bilýänlersiňiz. Haja giden adamlar bilýändir. Ebu Qubays dağı bilen Mekkeň arasy gaty fasalysy bar. Ebu Qubays bilen Handaman arasyna çağajyklar, musulmanlaryň çağajyklar ağlardy, tarihde gelýär. Ağlardy açlykdan Käbe-i Şerifek eşdilerdi diye. Şundan merkezi şäher, Feleke merkeziden bir çağı ağlasa, ştağı eşdilse näjire? Musulmanlaryň çağalar üýşüp ağlaşardylar diye Käbe-i Şerifek seseşdilerdi diye musulmanlar. Ýöne şo taýda bir 3-4 adam kafirlaryň arasynda özleri dogry adam bolan soň biri Hazreti Hadice radiyallahu taala anhaň erkek doganyň çağasy Hakim ibn Hizam diýen adam, biri Abul Asyan Peygamberin Hazreti Zeynep diýen gyzynyň adamsy, biri Hişam ibn Amr, biri Abul Bakhtari diye başga da bir näçe adamlar ogrynça käde giýjäň bir wagtyna bir miktar buğday elterdiler diye şoňa. O da näzire eltmel Ebu Qubays dağa zordan gabatdan gabat düýek bir miktar buğday ýüklep, düýäni de şo dereden indirip öler gaçyp gitmel. Kafirler görse ýoksam olary da öldürjek. Şey dip iýbiski, o da bir gün käde üsünden düşä sala. Ýoksam şo Ebu Qubays dağyň üsünne, Handaman üsünne, Safan üsünne, Merwan üsünne 4 taraftan kafirler negahban goýupdyr. Şu tak bir nefer girip muamele edenbasyň ýa çörek beranbasyň diýip. 3 ýyl giýje günne şeýdip eziyet beripdirler. Hatta Hazreti Sa'd ibn Abi Waqqas ýan aşary-y mubaşşire Peygamberimiziň sahabasy gurrun beriye. Şi senetli gurrun ey musulmanlar. Bir wagt menniye şu tahrimiň içinde de musulman getiren adamlaryň biri mendim. Şonda giýjäň bir wagtyna sanjam gysady, peşawum gysady daşaryk çykdym. Sanja etjek bolamda şonda bir takır ses eşitdim. Näme kawy takır düz ýerde sahra otagda daş bilen masada başga hiç zat ýok. Takır näme kawy diýip gözedim, görsem aýa ýaljak düýän hamy diýär. Düýän hamy gurik gidipdir, könelipdir, gatypdir. Mana allam ýudum mani summa razaltuha süýködüm, arasaladım, ýudum, şonu iýdim, 3 gün şo bilen gezdim diýipdir. Olokon maňa iýbiski bolýa aýalyk düýän hamy diýär. İmana zat ýok ey musulmanlar. Muň üçin näki bolan kynçylyklar, musulmanlaryň horçulyklar tarihde beterken agzalypdyr. Ýöne ahyrynda Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'yň ýani Hazreti Cebrail aleyhissalam gelýär. Ya Resulallah aleyhissalatu vesselam, sen kafirlere barda aýda, o qarardatname iken mensur diýen zangar ýazdy, kafirler destur berensen, Käbe-i Şerifeň sakfyndan sallanyp duran şon gorçuk iýdi diýe. Bu gurrunda Ebu Talib aýtdy Peygamberimiz. Ebu Talib diýe biz çykyp duramyzak, girip duran ýok, şoň aýtýany hak bolmaly. Ohum kafirlaryň başdaklaryna sargy diýberýär. Ohum şey diýe. Eger şoň aýtýany hak bolsa, fantahu an qati'atina. Onna bizi beýdip tahrim edip, beýdip eziyet bermäňizden, özüňizden kesmäňizden el çekin, biziň haklygymyz belli bolýar. Ýok. Eger şu bally Muhammediň aýtýany aleyhissalatu vesselam bel farz hamanadan yalan bolsa, şun özün täwil berjek size diýär.
Şonda kafirler üşüp barıp Kabe-i Şerife umu gofully bir belli adamın açary eline barıp görürlerini fakat Hudaý Taalaň ady olar da Hudaýa etigady bolansa Hudaýyň adyndan başga hemme zadyň gorsup ýypdyr diýe. Şey dep tahrimler azat bolýar musulmanlar. Ondan sonra Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam kan ýagdaýlar geçirenden sonra ahyry mübarek ýaşaýyşyny Haccatul Wida'da hac edenne şonu Şeyh Abi Talib'e bar gurrun berdi diýe. Evveli İslamda Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam 48 ýaşyndan te 51 ýaşa çeldim 3 ýyl şu taýda bela teklif ýaşapdyrlar. Ey jawan oglanlar, ey musulmanlar, Hazreti Mahtum Molişan aýtýar, Mahtum Moli her kim hasyr, işi dergahı ahlasdır. Bela olardan mirastır, her dostuna devip geçti diptir. Her kim din, musulman diyecek bolsa, kıyamete çellim kanundur. Ey musulmanlar, kıyamete çellim kanundur. Musulmanın hemişe yaşayışında içi yanık geçmeli. Bir malımın yokluğunu içi yanık geçmeli. Bir zenanasının telekeliğini içi yanık geçmeli. Biri canının sağdayalığını içi yanık geçmeli. Birinin yaşap içinde oturur yalık öýünün yokluğunu. Her kimde şunu bilen alıgay musulmanlar. Kanun şey. Her kim nese Hudaý Taala velayeti yakin bolsa, dostluğu güçlü bolsa musibeti de ağır şoňa musulmanlar. Pikir etmeň. Bir neferi ketäçde ağlap milletin arasında bir belli adam bolupdyr, awraýly adam bolupdyr, keramet görnüpdir. O gülüp ýaşaýan mukadimeň musulmanlar. Gaty peşarlar vardır. Evvel peygamberler dipdir, sonra evliyalar, sonra atdy adamlar. Her kimde neçe Hudaý Taala karşı yakynlygy kän bolsa, azamaýyşy da kän dipdir. Onun üçin peygamberlerin defesine bir azamaýyşlar var dipdir. Peygamberimiziň özü aýtýar, enbiýalaryň üzüne bir peşar var, şu peşar evliyalar. Hazreti Abdülkadir Geylani ýalaklaryň üzüne goýsaň derjan leh boljak dipdir ey musulmanlar. Onu götürecek adama berýär. Hemçinanike bela teşbih, şu mahal bir tirliň ýükini saypak ýüklep bolýarmy? 25 ton saypak ýüklep näme bolar? Şu taýda leh bolar. Hudaý Taala da meni ya maňa meňdeş jamy ede gezip beren adam neşe Hudaýy ýakynladygyň sen kellagyr kän elmeli bolar. Dogry ha Hudaý kuwat berer. Emma derde serkan bolar musulmanlar. Indi serenjamy näme? Ahyrynda Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam şu Hakim ibn Hizam ýalak, Ebul As ýalak, Hişam ýalak adamlar, Ebul Bahtari diýen adamlar bulary öýler kafir bolup durýar da şu 3 ýylyň içinde tahrimde musulmanlar gollady dip kän şolary silady diýe. Meselen Ebul Bahtari diýen adam tahrimde musulmanlara buğday geçirerdi. Onda da sonra Peygamberimiz Mekke-i Mukarremeden Medine-i Munawwara hicret edip jenge Bedr bolanyny Jenge Bedir'de kafirliň leşkeriniň içinde Ebul Bahtari diýen adam musulmanlara garşy kyljalyk gelýär, Peygamberimiz el saklaň diýipdir. Ebul Bahtari awal biz çörek tapmanyny okak imana bize buğday geçirdi, onu musulmanlar öldürmesin diýerdi diýe. Şoňa meňde şer gaýsyny Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam musulman bolana musulman bolupdyr, musulman bolmadygda şeýlelik bilen silanypdyr musulmanlar. Hazreti Sa'd ibn Abi Waqqas'tan gurrun geldi. Men inşallah gurrun Hudaý Taala maňa näme paý berýäni futuhat jelesede bizim ýurdumyz İranyň feth bolmaklygyny, umu Fars diýerler, İranyň feth bolmaklygyna ne kadar zähmet çekip, ne kadar keramet görünýäni mufassalen näçe jelesede öz gurrun bolar. Ondan bärde şey dip peşe etmäne çykanna bir aýa ýaljak düýäň hamyny şon çeýnep 3 günlük iýiçki etýän adam gaty azam aýyş Hudaý Taala oň mugabeline paý beripdir musulmanlar. Mustajabat dawa bolupdyr, dogasy kabul bolupdyr. Bir wagt bir zenana Hazreti Sa'd ibn Abi Waqqas'a hyýanet ederdi diýe. İzinden keplep, oň bernamasynyň aleyhine işlep. Hazreti Sa'd da bir defa, iki defa şoňa tezekkur beripdir, aýdypdyr, ey ýalňyşýan sen, haýkyrypdyr. El çekmändir işine. Bir wagt ýoldan ýürüp barýaka ewünden gelenne şaha wejhuki diýipdir. Yüz gara diýipdir şoňa. Ey yüz gara betbaht diýipdir. Şu taýda Hudaý Taalaň emri bilen ýanky zenanyň yüz izine aýlandy diýe. Sonra şeýlelik bilen dünýeden geçdi diýe. Hatta Hazreti Sa'd ibn Abi Waqqas musulmanlaryň zakatyny almaly bolanyny
Şonna barp eýesine sataşardy diye. Mal berýänmi, ýa men doga edeymi saňa diýerdi diye. Şonna düýäňisin näki minip duran bay arwaplar da bolsa, ey saat hemmesi senki diýerdiler diye. Näme diýip? Bir doga ýok Hazreti Sa'd ibn Abi Waqqas edem bolsun kabul bolmadyk bolsun. Tarihte gaty kan görüň bu görüňlerden. Hatta dünýeden geçek bolanno indi ölüm merisçiligi her kim Hudaý Taala bir illet bilen dünýeden geçirýär musulmanlar. Bir bolupdyr ben okuda meselem saratan bilen dünýeden geçipdir. Şu zamanda biri sekte bilen geçipdir, bir başga zatlar bilen geçipdir. Hazreti Sa'da da bir merisçilik sataşypdyr. Inni şi ýanyny ýere berip inni dünýeden geçecek. Ýöne inni belli, bunun ayrılması erti ayrılacak. Şonda Hazreti Sa'd dua etdi diye, ya Rabbim inneli benine sigaran, men kişik çağalanma ya Rabbim, men ölümmi giýja goýdy diye. Şonda şo bu nerti ayrılacak bolup duran Hazreti Sa'd şo derdi bilen 20 ýyl ýaşady diye. Çağalar ulolly, balyga boldy, her gaýsy öz bir işli boldy diye, ondan sonra ayrıldy diýipdir. Sure-i Ankebut'un evvelin ayeti. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ahasiben nas aya adamlar güman etýärmi ay yutraku biz şolardan bihyal golayly ay yaqulu amanna iman getirdik diýdi boldy senki musulman diýip şo bilen tamam eder mukadiye we hum la yuftanun azmaş etmer mukadiye yok. Bay azmaş ediler. Neçe takwalyňyz arsa, neçe Hudaýa ýakynlygyňyz arsa içiňiz kärrak yanar ey musulmanlar. Kanda da yanman bolarsyňyz. Ýöne bir zady we adam Hudaýdan daşalsa da betbaht bolup ýaşaýar ýeriň gözünde. Ýöne bir parky bar. O betbahtlygy bilen şey diýip kösenip dünýeden geçip gitmeli. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam mutawassilul ahzani zol narahat etdi diye. Zol gaýgyda işi ýanyk geçdi diýipdir. Emma daima tebessüm Hudaý Taala gursana nur iman goýýar, öz mehabbetini goýýar, sabr goýýar, kuwat goýýar. Bilen adamlar asan ölüm düşýän nädir? Emma bilen adamlar bolýar, adamsa aýrylypdyr. Mesela çağalarından savuluşypdyr, öýünden aýrylypdyr. Şoňa ýüreginde şol adam Hudaýa ýakynmyşdyk, şo zanany Hudaýa ýakynmyşdyk ki Hudaý Taala şo derdi beripdir, şo kynçylygy beripdir. Pikir etmesen, bir zanany ki behterin zindegide ýaşap, edafa bir narahatysi ýok. Ol bir zanany ki içi ýanypdyr, adamsynyň aýrylanyny, içi ýanypdyr, çağalarından aýrylsany, içi ýanypdyr, öýüniň ellengidenle, içi ýanypdyr zindegisini kollan şekestdiýenle, ol adam Hudaýa şo mukdar ýakynlygy barmyşdy ki Hudaý Taala şoň içini ýakypdyr şeýdi we musulmanlar. Bir de ýene bir zat bar. Men günah edýän, siz de günah edýäňiz. Günah diýen zat insany musulmanyň dünýesinde baýat ýuwulmalypdyr Hudaý Taala. Şu kynçylyklaryň hemmesi peşarda, men de peşarda, siz de peşarda. Şolaryň hemmesi musulmanlar kıyamatda sogabyň mugabelinde ýa-ni baha gıymatla satyn aljak cennet diýipdir. Emma kafir gülüp ýaşar. Kafir hiç moda. Behterin zanana da şolardadyr, behterin jaý da şolardadyr, behterin teknoloji da şolarda. Şon olar da ýeriň ýüzünde sogap etýär. Olar da bir-birine mehr mehabbet etýär, hyýanet etmeýär. Olaň sogabyny Hudaý Taala dünýede oň mugabelinde köfrün kıyamatda goýjak. Ey wara musulmanlar, okuyan ýasyňyz baha geçýändir. Okuyan ýasyňyz şaýat men ýanymda, şaýat dädiňiziň ýanyna, şaýat zananyňyz ýanyna erzeşi ýok bolsun. Bir şagan ýasy okuyan 50.000 tön berýän. Öwrenşenden sonra 50.000 tönden ne kesýän. Emma şo ýasy zindegi bilen cennetiň ýaşaýyşy bilen musulmanlar satyn alınjak. Haýsy kul dergaha halis bendedir, söýgüsi ýürekde, derdi janydyr. Her göňül ki hak ýoluna zindedir, göňül tagyr tapmal bolsa jembele diýen magtym bolýar. Her ýüregi ki Hudaý Taalaň ýanyna zinde bolsa, Hudaýyň mehabbetine ýaşan bolsa, her hilisen kofristana da goýar, ýüregi ýymylamar diýipdir. Şu ýymylamaýan ýüreklerden bolýar. Kellagyryn känelli bil günäň ýuwulupdy, bir de Hudaý Taala ýakynlapdy. Evveli İslam'dan bolsun täşimad eçelim. Ve la yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Eger başarsalar men ýüregimde siziň ýüregiňizdäki imany aýyrjak bolarlar kafirler. Daýaw durmak gerek musulmanlar. Men şumal her hilli hodi de bolaýyn. Siziň hemmäňiz men doganym ýalak. Men saat 2-de siziň gafyňyz gakyp başanmaýan. Emma kafirler bu gat nüfuz etipdir. Guşiň wesilesi bilen saat 2-de her kimi ki zenany bolsun, erkek adam bolsun, ogul bolsun, gyýyz bolsun, gafyny kakmanjak, şoň barjak ýerine hedef urwaty. Şoň dörjek ýerine, şoň sefhelerini, peýşlerini kanallarda zat goýwatylar musulman dogallar.
Ine fezai mecaziden daşalıp bolmayacağı belli bolly. Hatta gal yüreğimiz diri saklaýly. Hemme kiş kafir bolsa da yürek ölmesin ey musulmanlar. Hudaý Taala belkim şeýdip ýa-da eserde adamlaryň bir fikiriniň meşgul eserde şeýdik gelip durýanız Hudaý Taala baha gıymatly erzeşli bolan tesbihlerinizi, ibadetlerinizi cennetin zendegisi bilen satın alıp Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam bilen cennette hoş bolup ýaşamak hemmeňize nasip etsin inşallah. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.